Her kimiň ýanynda şeýtan bar. Şeýtan adama musallat bolýar diýipdir Kuranda Hudaý Taala. Haçan musallat bolýar? Ve men ya'şan zikr-Rahman. Her kim ki özün kör etse, bilip dur halal näme, haram näme, sünnet näme, şerigat näme, ýene özün körlüge ursa, nukayyid lehu şeytan. Allah şoňa şeýtan musallat eder. Fe huve lehu karin. Oňa şeýtan şoňa dost boljak. Zor şoňa weswese etjek, azdyryp geljek, tozduryp geljek. Haçan? Şerigata görä bolmasaň, namaz okymasaň, namaz jamata barmasaň, din diýante görä bolmasaň, Allah seni şeýtan musallat etjek diýipdir. Onsoň şu şeýtan ertir kyýamat gün baranda, o-da gapdalynda jähenneme girmek bolup gelýär-de. Şonda şol Kale karinuhu Rabbena ma atgaýtu ýaly men gumrah edemak, men edemak, özi etdi, falan etdi. Allah Taala näme diýjek? La tahtasimu ladey. Men ýanymda dawalaşma diýip aýtdy Hudaý. Wa kad kaddamtu ileýkum bil wa'id. Men owal aýdypdym, gorkymdan gorkuzypdym. Men ýanymda dawalaşmaň. Wa ma ana Rabb wa ma ana bizallamin lil abid. Men ben men Allah öz bendelerime zulm edemak. Siz özüňiz özüňiz zulm etdiň diýip aýtjak. Ohan cehenneme garşy äkitjek. Cehennem de o züdägänler wehşetnak zat Hudaý saklasyn. Ýewme nekulu li cehennem Allah Taala o gün ki biz kyýamata günde cehenneme aýtsak. Hel imtelati dolduňmy? Dolduňmy? O näme diýjek diýýär? Hel min mezid artykmaç barmy? Başga barmy? Başga barmy diýip diýýär. Cehennem şu form nida urjak diýýär Hudaý saklasyn. O tarapdan we uzlifatil jennetu lil muttaqina gaýra ba'id. Hudaýdan gorkýan adamlar üçin jennet de ýakynlanjak diýýär. Awudandan awudan bolup cehennemiň gahar gelşi ýaly tekadu tagay tekadu temeyyuzu minel gayr gahardan ýaryljak bolşy ýaly o tarapdan jennet de şu suratynda awudanlanjak diýýär. Lehum ma yeşauna fiha. Allah Şu taýda jennetde halan zatlar bar diýipdir. Halan zat. Öwünden çykan seňki da. Bu taýda öwünden çykan gözäp bolýar. Beýle bakma bolýar. Beýle bakma bolýar. Emma o taýda öwünden çykanyň seňki. Kebi de ýok gürrüň ýok. Elinden tut da alla gidibermeli. Derýa garşy gitseň derýa garşy git, jeňňele garşy gitseň jeňňel oň. Gasra girseň gasra gir. Hawa, derýa aşağı girseň derýa aşağı gir, ýör bileje şeýle näme de suwa şeýle diýmeli lan, ýör. Lehum ma yeşauna fiha halan zadyň bar diýip Hudaý Taala. Ho baglar bar, bag, şu kül baglaryň özi gyzyl boljak, teneleri, şahalary kümüş boljak. Her bagdan bir miwede porum-porum miwe çykjak diýýär. Baglar asansory boljak. Sen şu oturanda baglar eňilýär diýýär. Otursaň diýýär, gyşasaň oňa görä kärek eňilýär. Göňüň alsaň ondan göňräk galýar. Guşjagazlar, şagalaň, şugalaň her porum guş bar. Içinde uçup ýa hem owadan, hem etli, hem tagamly. We lahmi taýrin mimma ýeştehun. Höwes eden guşuň eti bar diýip. Teoriýada gapdalynda dur. We hurun aýn, ak ýüzli zenanalar, çeşm ahuwy. Kewaib Allah, enar fessan diýipdir. Atraba hemmesi hem seni sal. Seňki näçe ýaşaý? 45. Ýok, meňki 30. Ojrede. Atraba hemmesi hem seni sal. Uruba diýär. Öz adamsyna aşyk diýipdir. Şu gadar muhabbeti bar adamsyna 70 gatlak egin-baş geýdirilýär. Şondan beden görünýär. Baldyr görünýär diýipdir pygamberimiz. Baldyrynyň üstünden süňki görünýär diýipdir. Süňküniň üstünden ýüzi görünýär diýipdir. Şeýle gözlände diýýär, şoň ýüregini görýän diýýär. Ýüreginde senden başga zat ýok. Şu görýän diýýär, şu ýüreginde fakat sen barsyň. Ynam etýän diýýär, şuň ýüreginde fakat men bar, başga hiç kim ýok diýip aýtýar. Ýed'une fiha bi kulli fakihe. Miweler iýesiň gelýär, çagyrýan. Beh gel, alma gel, pyrtykal gel, çagyramaly. We ýetufu aleýhim wildanun muhalladun. Gül ýaljak oglanlar daş töwereginde hytmat etmeklige teýýar. Mutakabilin garşy-garşy durup gürrüň etjekler. Dünýeden gürrüň etjekler. Ýetenazauna fiha şohylar boljak. Ýöne onda hiç bir la ta'sim, la lagwun fiha we la ta'sim. Bihudegi ýok, göwne degmek ýok, günäkärçilik ýok, şohy boljak, alawerde berewer boljaklar. Gürrüň etjekler, şohy etjekler, emma göwne degmek ýok ýöne. Dünýede imanly dogan bolup gezip bir ara beýle şeýle gürrüň düşüpdir. Ve neza'na ma fi sudurihim min gillin ýalla. Ýürekdäki kinleri de Hudaý ýuwjak diýipdir. O taýdan bir ýatdan çykjak bir gürrüň boldy da. Imanly gitdir, o da imanly gitdir, bu da imanly gitdir. Tamam hemmini Hudaý ýatdan çykarjak. Dogan ýalak bolup ýaşajaklar. Garrylyk hiç wagtda ýok, ölmek ýok, kakylyk ýok, peşew ýok, dehret ýok. Şu suratynda Tezek ýok, ýa Resulullah onda tezek ýok bolsa iýerden nirden çykmaly diýipdir sahabalar. Onda immandan der bolup çykjak diýipdir. Moşk bolup çykjak diýipdir. Immanyňdan. Moşuň ýiti bolup çykjak. Deriň ýa moşk bolup gägirjek diýipdir. Moşkuň ýiti bolup çykjak diýipdir. Şol jennete musulman dogan taýýarlyk tapmaly.